Salam gadyrdan iyileşler, mehriban dogandan. Sizin her biriňizde Hudaýymyz Rabbim parahatçylygyny, şatlygyny, bereketlerini dilek edip, bugünkü gepleşigimize başlaýaryn. Sizin bilen iýdi giderli Hudaýyň ýazgylaryndan öwrenmegi bugün hem dowam ederiz. Biz bu gepleşigimizde hem İncil'in Yahya bölümünden öwreneriz. Siz nähili ýaşaýşy küýseýärsiňiz? Umytsızlyktan, gaýgy-gamdan, gahar jenjellen, göriplikten, bereketsiz, gala golply, hoplu durmuşumy? Ýa-da umytdan, şatlyktan, parahatlyktan, sabyrdan, mähribanlyktan, söýgüden doly ýaşaýşy küýseýärsiňizmi? Diňe şu dünýäniň wagtlaýyn datlaryna bagly bolup, gysga, bu kimin bugün bar, ertir yok olup helakçilige varjak ýaşaýşymy ýa-da dowamly, uzyn we baky ýaşaýşy isleýärsiňmi? Belki de kalbyňdaky bu umytsızlykdan, gam gussaňdan we gelecek baradaky soraglaryňa jogap gözleýänsiň we munyň nirede we kimdedigini bilýänlersiň. Belki de günäliňe düşünüp, bu günäli ýagdaýyňdan ýa-da günäli hereketleň döreden bu çykgynsyz ýagdaýyndan nähili azatlyga çykyp biljekdiň we günäniň jezasyndan Hudaýyň öňünde nädip halas bolup bilmeň barada alady edýänsiň we jogap gözleýänsiň. Ýa-da hakykat bolan İsa Mesihe halaskar we Rab hökmüne bir wagt iman edip de heniz özüňdäki İsa arkaly sana mut berilen baky ýaşaýşyň doğrulygyndan lezzetlenip ýaşamagy bilmän ah çekýänler hem aramyzda bardyr. Eger bularyň bary sende bar bolsa, onu biziň bugünkü öwrenjek yerimizden İsa Mesih Rabbimiz barada öwrenjeklerimizden we onuň bize beren ýaşaýşy barada öwrenjeklerimize açyk kalbyňyz bilen kulak asmaga çagyrýaryn. Gelin bu wagt İncil'in Yahya bölümünün 3-nji bab 31-nji aýatyndan ta 36-njy aýada çenli okap geçelim we soňra biz her bir aýat taklar barada öwrenip geçeriz. Ýokardan gelen hemmeden ýokarydyr. Yerden bolan yerinkidir. Yerdäki zatlar barada gepleýänler. Gökten gelen hemmeden üstündir. Ol görenine, eşidenine şaýatlyk edýär. Ýöne onuň şaýatlygyny hiç kim kabul etmeýär. Emma onuň şaýatlygyny kabul eden kişi Hudaýyň hakdygyny tasdiklaýandyr. Hudaýyň iýbereni, Hudaýyň sözlerini sözleýändir. Sebäbi Hudaý oňa mukaddes ruhy ölçeksiz berýär. Ata ogly söýýär we ol hemme zady onuň eline tapşyrandyr. Oglu iman edýän adam ebedi ýaşaýşa ew bolýar. Emma oglu ret eden adam ebedi ýaşaýşa gowuşmaz. Ol Hudaýyň gazabyna duçar bolar. Bu aýatlarda Yahya çümdürüji ady bilen belli bolan peýgamber öz ýanyna gelip İsa'nın kimligi barada we näme üçin köp adamlaryň Yahyany taşlap onuň ýanyna barýanlygy barada soraglar bilen gelen şägirtlere we adamlara jogap berýär. We İsa'nın hakykatdan hem kimdigine bize güwälik geçýär. 31-nji aýatda näme diýilýär? Ýokardan gelen hemmeden ýokarydyr. Yerden bolan yerinkidir. Yerdäki zatlar barada gepleýänler. Gökten gelen hemmeden üstündir diýilýär. İsa Mesih barada edilen şaýatlykda mukaddes ýazgy bize İsa'nın ýokardan gelenligini we hemmeden ýokarydygyny aýdýar. Bu aýat arkaly hem ýene bir gedek İsa Mesihiň esasynyň barlygynyň düýbüniň göklerden ýagny Hudaýdan çykyp gelenligini, İsa Mesihiň hemişe hem Hudaýda bolanlygyny we ondan çykyp ýere gelenligini we ine bu sebäpden hem onuň hemmelerden ýokarydygyny bize ýazdygy tasdiklaýar. Onun başka beýik bolan ýokdur.
Ol yerden bolanlığın barından beyiktir, yokarıdır. Onun derecesi hem beyiktir. Bu sebepten hatta Yahya peygamber özü barada hem ve beylekler barada hem yerden olan yerinkidir. Yerdäki zatlar barada gepleýänler diýip, yerdekilerin yere degişlidigini, ýagny olaryň diňe yerde emele gelip soňra dünýä iýnenliklerini we bu sebäpden hem İsa Mesih bilen deňeşdirenne yerdäki zatlar barada gepleýänligini aýdýar. Netijede yerden bolanlar arasynda hiç kim hem hatta ulu derece peygamberler arasynda büyük peygamber diýip tanylan Yahya hem ýa-da belli peygamberler Musa hem Ibrahim hem İsa Mesih bilen deňeşip bilen oklar. Çünkü olaryň bary hem yerinkidir ve yerdäki zatlar barada gepleýänler. İsa Mesih bolsa gökten gelen üçin hemmeden üstündir. Şonuň üçin hem iň soňunda hemmeler gökten bolan gudratly, kämil we mukaddes bolan İsa Mesihiň izine ermeliler we oňa iman etmeliler. Bu arada başga ayatlarda hem İsa Mesihiň özü hem birnäçe gedek özüniň göktenligini aýdyp bide tasdiklapdy. Mysal üçin İsa şeýle diýipdi: hiç kim göge çykan näler. Oňa diňe gökten inen insan oglu çykanlar. Ve İsa olara, siz aşağıdansyňyz, men ýokardanlaryn. Siz bu dünýädensiňiz, men bolsa bu dünýäden däldirin diýip hem aýdypdy. Ine şonuň üçin hem İsa Mesih görenine, eşidenine şaýatlyk edýär. Ýöne onuň şaýatlygyny hiç kim kabul etmeýär. İsa Mesih gökte bolan baky Hudaýyň sözüdüg üçin Hudaýyň ozal başdaky maksadyny, öňünden bellen işlerini görüp eşidenini, ýagny Hudaýyň çyn kalbynyňky zatlary bize şaýatlyk edýär. Ve şonuň üçin hem yere gelip öwredenne diýenleriniň baryny erk ýatyar bilen hakikaty bize ıglan etdi. Şonuň üçin hem onuň sözüne, şaýatlygyna kulak asanlar hakyky ýaşaýşa eýe bolarlar. Dogrulukda ýaşamagy ondan öwrenip, Hudaýyň ajaýyp baky cennet mekanyna dowam etjek durmuşa hem eýe bolarlar. İsa Mesih şeýle gökten gelse de Hudaýyň özüniň alady edip, Ibrahim peýgamberiň neslinden emele getiren halky bolan Asraýlyň arasyna gelse hem özü baradaky öňden aýdylan peýgamberlikleriň baryny berjaý etse hem köpler onuň şaýatlygyny kabul etmeýär. Gynansak da bugünler hem adamlar yerden bolanlaryň heniz hakikaty özleri düşünmedikleriň ve hatta durmuşlary hem günälerden dolu bolup kämil we mukaddes bolmadyklaryň izine erýärler. Yerden bolan adamlardan umid gözleýärler ýa-da şolary öwüp arşa galdyrýarlar. Netijede umidsizlikda, bedbaglykda, boşlukda durmuş geçirýärler. İsa Mesih şeýle hem diýipdi: kör köri iýdip bilermi? İkisi hem bir çukura gaçmazmy? İsa Mesihiň şaýatlygyny kabul etmedikler soňunda çukura gaçarlar. Emma onuň şaýatlygyny kabul eden kişi Hudaýyň hakdygyny tasdiklaýanlar. İsa Mesihiň şaýatlygyny kabul eden Hudaýyň şaýatlygyny kabul edenler we netijede Hudaýa inananlar. Çünkü İsa Mesih Hudaýyň özündäki sözüdür we Hudaýyň kalbyndaky zatlary bize görkezýär we aýdýar. Şonuň üçin bugünkü gün hem İsa Mesih'te bize gelen İncil hoş habary kabul edenler Hudaýy kabul edýärler we onuň bize diýenlerini hakykat diýip tasdiklaýarlar. İsa Mesih'i we onuň şaýatlygyny ret edenler bolsa Hudaýa garşy durýarlar. Şonuň üçin bugünkü gün İncil'e garşy çykyp gepleýänler näme diýerler? İncil üýtködülipdir ýa-da yalanlar
İsa Mesih barada İncil'de aydılanlar kabul etmän, ret ediyenler Hudaýyň şaýatlygyny hem ret edýärler we Hudaýa yalançy diýerler. Bu bolsa gaty erwet günädir we Hudaýyň özüne garşy durmakdyr. Bu arada şu İncil'däki Yahyanyň hoş habary bölümini hem ýazga geçiren İsa Mesihiň söýgüli Resuli Yahyan ine bu ýerde Hudaýyň ilham arkaly şeýle diýendigini hem görýäris. O näme diýdi? Biz insanyň şaýatlygyny kabul edýäris. Emma Hudaýyň şaýatlygy hassa möhümdir. Sebäbi Hudaý hem öz oglu hakynda şaýatlyk etdi. Hudaýyň ogluna iman edýänni Hudaýyň şaýatlygy bardyr. Kim Hudaýyň öz oglu baradaky şaýatlygyna inanmaýan bolsa, ol Hudaýy yalançy çykaryp ona iman edýän nädir? Bu aýatlarda görüşümüz ýaly Hudaýyň İsa Mesih baradaky şaýatlygyny we İsa Mesihiň şaýatlygyny kabul etmedik, Hudaýy yalançy çykaryp Hudaýa iman edýän däldir diýe. Şonuň üçin biz İsa Mesihe diňe peýgamber diýip iman edýäris diýip de İsa Mesihiň İncil'däki şaýatlygyny ret edýänler Hudaýyň hakdygyny tasdiklamaýarlar. Hudaýa iman etmeýänlerdir. Bu sebäpden kimde kim şeýle pikirde bolsa onu beýle nädogry imansyzlyk pikiriňizi taşlap Hudaýyň gökde bolan baky, gudratly sözü bolan İsa Mesihiň şaýatlygyna inanyp kabul edin. Sebäbi İsa Mesihiň ýere gelip sözlän sözleriniň bary Hudaýynkydyr. Ine bu barada 34-nji ayet şeýle diýip tasdiklaýar. Hudaýyň iýbereni, Hudaýyň sözlerini sözleýänler. Sebäbi Hudaý ona mukaddes ruhy ölçeksiz berýär. İsa Mesihiň Hudaýyň ozal başdan iýberjek diýip wada edilen we peýgamberler arkaly hem aýdylyp peýgamberlik eden halasgäridigini ýatdan çykarman. Hudaýda ozal başda bolan Hudaýyň sözlerini sözleýänler. Hudaýyň sözlerini eşitjek bolsak, onda İsa Mesihi dinlemeleriz ve ondan öğrenmeleriz. Sebäbi İsa Mesih'te Hudaýyň mukaddes ruhy ölçeksiz bardyr. Bilşimiz ýaly Hudaý ýerden bolanlara öz mukaddes ruhuny belli bir wagtda, belli bir wezipäni berja etmek üçin wagtlaýynça we çäklenen halda berýärdi. İsa Mesih'te bolsa, göz getirip görün, Hudaýyň ruhy çäksizdir. Çünki İsa Mesih Hudaý we Hudaýyň ruhu bilen birdir. Şonuň üçin hem hiç kimne hiç haçan şeýle bolmadyk. Hudaýyň mukaddes ruhy onu dollugyna bolup, onun yerdäki durmuşuna, eden işlerine ve taglimatyna tasdiklandy. İsa Mesih'te mukaddes ruhun ölçeksiz bolanlygy üçin ol şol ruh bilen özüne iman edenleri hem doldurup bilýär. Bizde iman edenlerde hem Mesih'teki mukaddes ruh yaşap, bize hakikati düşünmäge ve şol hakikatty yaşamaga güýç kuvvat berýär. Bugün kimin ýanyna barjak? Özüne Hudaýyň mukaddes ruhy hem bolmadyk, Hudaýyň sözlerini hem bilmeýän biriniň ýanyna, ýa-da mukaddes ruhtan ölçeksiz dolu bolan ve bizi hem şol ruhtan doldurup biljek ve Hudaýyň sözlerini sözleýän İsa Mesihiň ýanyna barjakmy? Enniki ayatda biz Hudaý bilen İsa Mesihiň arasyndaky aýratyn gatnaşygyň, çuňur birligiň we söýgüniň bardygyny görýäris. Ayat näme diýär? Ata oglu söýýär we ol hemme zady onuň eline tapşyrandyr. Şu aýda aýdylan ata oglu söýýär diýen cümle Yahyanyň hoş habarynda 7 gedek aýdylyk geçilýär. Biziň gepleşigimizde belki birinji gedek görýän iýleşlemede düşnükli bolar ýaly biz köplenç musulmanlar tarapyndan nädogry düşünilýän ata we ogul diýilip aýdylan cümleni ýa-da Hudaýa we İsa Mesihe berilen atlaryň arkasyndaky inan düşünjesini
düşündürüp geçmek isleyen. Hudaýa ata ýa-da İsa Mesih'e Hudaýyň oglu diýilenne biz Hudaýyň öýlenip çağa edinendigini ýa-da onuň çağlarynyň tebii insanyna bolşýaly bolupdyr diýilen düşünjäni öňe sürmeýäris. Bu cümle Hudaý bilen İsa Mesih'iň alaky bir barlykdan bolup olaryň bir-birine degişlidigi, ýakynlygy, birligi, ýagny İsa Mesih'iň Hudaýdygyny tasdiklayan cümledir. Elbette Hudaý we İsa Mesih'iň nädip bir Hudaý bolup bilýändigine bir gedekde bir sözlem bilen düşündirmek gaty kyn. Sebäbi Hudaýyň kimdigini, nähilligine umuman alanna adam sözleri we düşünjesi bilen düşünüp bolanok. Emma Hudaýa dolu göz ýetirip bilemzok diýip imansızlyk etmek hem näme dogrudur. Çünkü Hudaý biziň aňymyzdan we düşünüp biljegimizden has beýikdir. Emma şol hatarda Hudaý görýän dünýämiz arkaly hem mukaddes ýazgylary arkaly hem ýere insan bolup gelen diri sözü arkaly hem özüni bize tanatdy we oňa inam arkaly ýakynlaşyp bilýäris. Şeýlelikde Hudaý İsa Mesih'i söýýär. Şonuň üçin hem ol hemme zady onuň eline tapşyranlar. Ähli ýetyar ýerde gökde İsa Mesih'iň elindedir. Matta 28-nji bab 18-nji aýatda İsa Mesih muny tasdiklap şeýle diýipdi. İsa hem olaň ýanyna gelip gökde we ýerde ähli ýetyarlyk maňa berildi. İsa Mesih gökten bolanyň üçin bakyetde hem ozal başda bar bolan Hudaýyň özü bilen bir bolan Hudaýyň sözüdigi üçin Hudaýa degişli bolan ähli ýetyarlyk İsa Mesih'inkidir hem. Ine bu sebäpden İsa Mesih'e bolan imanyň adamzat üçin iň wajip bolan hakykatdygyny bize 36-njy aýat aýdýar. Oglu iman edýän adam ebedi ýaşaýşa eýe bolýar. Emma oglu ret eden adam ebedi ýaşaýşa gowuşmaz. Ol Hudaýyň gazabyna duçar bolýar. İsa Mesih barada eýem ine şu ýokardaklar esasynda öwrenilmeli öwrenip İsa Mesih'e iman edýän adam ebedi ýaşaýşa gowuşar. Şu taýda belki käbiriňiz ebedi ýaşaýyş bolanda näme bolýar diýip soraýansyňyz. Ebedi ýaşaýyş diýilende ilki bilen dowamly, gutarnyksyz ýaşaýyş barada. Hatta ölümün hem güýjünden üstün bolan, ölümden soň hem dowam etjek ýaşaýyşdygyny aýtmak isleýän. Bu aýatda aýdylan ebedi ýaşaýyş günäniň jezasy bolan baky helakçilikden azat bolan ýaşaýyşdyr. İkinciden ebedi ýaşaýyş diýilende diňe ölümden soň dowam etjek Hudaýyň jennetindäki ýaşaýyş däl, ol şu wagt hem bizde bolup biljek. Ýagny İsa Mesih'e iman eden günümizden başlap Hudaý tarapyndan beriljek täzelenen, tämiz, gurplu durmuşdur. İsa Mesih özüne iman edenlere berjek ýaşaýyşy barada başga bir ýerde şeýle diýipdi. Ogry diňe ogurlamak, öldürmek, ýok etmek üçin gelýändir. Emma men olara ýaşaýyş, bolalyn ýaşaýyş bermek üçin geldim. Ine şu bolalyn ýaşaýyş ebedi ýaşaýyşdyr. Çünkü bu ýaşaýyşy biz İsa Mesih'e iman eden günümizden eýe bolýarys. Şol ýaşaýyş hem ebedi dowam edýändir. Bu ýaşaýyşyň bolalyn, gurply, ebedi ýaşaýyşdygy bu ýaşaýyşyň nähilliginden, ýagny hilinden hem bilip bilýäris. Adamlarda iki hili durmuş bolup bilýär. Durmuş wa gorkudan, umytsızlykdan, yamanlyktan, günäden, dawa jenlerden, gam gussadan, ahlaksyzlyktan, düşmanlyktan, serhoşluktan, içi garalyktan, gahardan dolu bolan durmuş wa we netijede şeýle durmuş ölüme, helakçilige we baky dowzak oduna alyp barýandyr.
İsa Mesih'e iman edilenine bize verilen durmuş, yani ebedi, boleliğin yaşayış bolsa, söygüden, şahatlıktan, parahatlıktan, savırdan, mehruvanlıktan, rehimden, yaxşılıktan, sadıklıktan, yumşaklıktan, özüne erk edip bilmekten, günahın üstünden yeňiş kazanıp, erkinlikten dolu olan ve bakiyette hem Hudaýyň huzurunda cennet mekanında hem devam edecek ebedi yaşayıştır. Bu acayip ebedi yaşayışa eýe bolmak üçin İsa Mesih'e iman etmelisin. Oğlu iman ediyen adam ebedi yaşayışa eýe bolýar. Emma oğlu, yani İsa Mesih'i ret eden adam ebedi yaşayışa gowuşmaz. Ol Hudaýyň gazabyna duçar bolýar. Bizim günahlarymyzyň näletinden ve baky cezasından gutulmagymyz ve nähili yaşaşa eýe boljagymyz ve bu ikwalymyz hem İsa Mesih'e olan inancymyza baglydygyny ine şu ýokardaky ayat bize anyk we açyk aýdýar. Şu taýda bize nähildir bir kanuny berja etmek, ýa-da dinne bolmak, ýa-da nähildir bir sowab iş etmek, däp desur berja etmek ýaly zatlary berja etmeklik aýdylanyk. Diňe İsa Mesih'iň hakykatda kimligine, eden işlerine, onun bizim üçin gökten gelenine, halaskär Rebdigine kalbymyz bilen inanmak arkaly ebedi yaşaýşa ýetip bileriz. İsa Mesih'e inanmasak, onu ebedi boleliğin yaşaýşymyz bolmaz. Ve günahların muzlu, şeytanın ve onun izine ereninin yamanlıkları, günahlar üçün bolan Hudaýyň gahar gazaby İsa Mesih'e iman etmediklerin üstünne bolar. Gadyrdan iýilleşim. Sen haýsy durmuşda ýaşamak isleýärsiň? İsa Mesih'täki Hudaýyň sowgady bolan dolu ve boleliğin cennette hem dowam etjek ebedi ýaşaýyşmy? Ýa-da garankylykdan noli, helakçilige barýan, Hudaýyň gahar gazabyna bolan durmuş isleýän. Hudaý seni söýýär we seniň halas bolup, bu İsa Mesih'täki ebedi ýaşaýşyna eýe bolmagyny isleýär. Ine şonuň üçin hem sen biziň bu gepleşigimizi bugün görýänsiň we bu tötenleýin bolan nädir? Bu wagt bolsa saýlaw seniň eliňde. İsa Mesih'e inanmagy hem, inanmazlygy hem saýlap bilersiň. Bu saýlawyň seniň baky ikwalyny we bu dünýädäki ýaşaýşyň hem nähili boljakdygyny hem anyklaýandyr. Eger bu gepleşigimizde İncilden İsa Mesih barada öwrenenlerimize iman eden bolsaňyz, onu bu ebedi ýaşaýşa eýe bolandygyňyzdaky şatlygyňyzy biziň bilen hem paýlaşyň. Gadyrdan imanly doganym. Sen hem Rabbimiz İsa Mesih baradaky öwrenen ajaýyp hakykatlarymyz bilen ruhlanansyň, täzeden güýçlenensiň we her bir ýagdaýyňda oňa bil baglap, özüňde bar bolan ýaşaýşyň nähilligini we onu ýaşamalydygyny bilensiň diýip umyd edýärin. Goý Rabbimiz İsa Mesih'iň seniň kalbyňa beren mukaddes ruhy sana güýç kuwat bersin we Hudaýyň özüniň söýen imanly baglylaryna bolan söýgüsiniň nähili çuňdygyna, giňligine, belentligine düşünmekde siziň aňyňyzy we kalbyňyzy açsyn diýip siziň üçin dilek edýärin. Rabbimiziň söýgüsi, merhemeti we parahatçylygy siziň baryňyz bilen bolsun. Hoş, sağ olun.
Bakı durmuş bir seneken, adaşıp yörekenim. Oylanmağa bir fırsat geldi. Dayancım buldu bir dost, durmuşumu özgertti. Bepadar inandır mukaddes. Perverdigar, perverdigar, Hudayın kurbanlık kuzusu. Perverdigar, perverdigar, asmandan gelen halasker. Bakı durmuş bir seneken, adaşıp yörekenim. Oylanmağa bir fırsat geldi. Dayancım oldu bir dost, durmuşumu özgertti. Bepadar mukaddes inamdır. Perverdigar, perverdigar, Hudayın kurbanlık kuzusu. Perverdigar, perverdigar, asmandan gelen halasker. Perverdigar, perverdigar, Hudayın kurbanlık kuzusu. Perverdigar, perverdigar, asmandan gelen halasker. Perverdigar, perverdigar, Hudayın kurban kuzusu. Perverdigar, perverdigar, asmandan gelen halasker. Asmandan gelen halasker. Ey asmandan gelen halasker.